Merdany halkymyzyň saglygy baradaky insanperwer siýasatyň barha belindi götürilýändiginiň bir ajaýyp wakasy bolan. Awada şifahanasynda şu günleri raýatlanmada edilýän ýokary hirli lukmançylyk hyzmatlary şeýle buýsan şu hakykatyň öýleşi suwutnamasyny öwürlýär. Şifahanada halkara ölçülerine laýyk gelýän toplum bolup, bir wada 200 adamy kabul etmäge niýetlenenler. Şifahananyň ýürütülüşdirilen bölümleri dünýäniň öňde barjy kampaniýalarynyň iň täze saglygy bejeriş dikelliş hyzmatlarynyň giň gorunuşlaryny hödürlemek üçin niýetlenen lukmançylyk enjamlary bilen üpçünedilen 20.024 metre goly meýdana yerleşen 9 gatly ak mermere besilen şifahananyň ýürütülüşdirilen bölümleri bu ýerde saglyklaryň dikelýänleri, dürli bejeriş dikelliş hyzmatlaryny etmegi, dürli keselleri, şol sanly dem alyş ýollarynyň daýanç hereket, nerw, ýürek damar ulgamynyň kesellerini anyklamagy we bejermegi üstünlikli alyp barýarlar. Şunun ýaly bu häzirki zaman şifahanada adamlara deňiz we mineral suw bilen bejermek ýaly hyzmatlar hem üstünlikli amal aşyrylýar.